bolýan adam halkyň kabul edip bilýän adamsy bar, kabul edip bilmeýän adamsy bar. Näçe video goýup kommentariýa o bu her hilek zat edibem. Hudaý çekmedik adam da bir hili Allah jan şu ýakandan çekip galdyrmasa teňnäme denem haýyr ýok. Allah bize bir gapy açan bolsa sizin 3-4 sany elbet kommentariýalaryňyz hiç hili ýap bilmeýän ondan Allah Taala ýapyp bilýär. Oğlum Allah gaýry berse de halk düşünür bilýänmi? Siz bu nemäňizi bizim prosmotorlarymyzy ýa like'larymyzy, halkyň sevgisini halka soraýaňyz aslında. Sebäbi men ejem bajymyň goýjak like'lar däl bu like'lar ýa-da bu kommentariýalar ýa bir gowy sözler ýa prosmotorlar diýmek halk gowy berýänler aklym. Şoň üçin şeýle bolanlar. Düşünüp bilinmi?